Türkmenistan'ın prezidentinin yanındaki Arkadaş şekerinin kuruluşu boyunca Dövlet Komitetinin başlığı Uradov ve Arkadaş şekerinin hakimi Mehmedova häzirki döwürde Gahraman Arkadagymyzyň ulul beren maslahatlarynyň uğralanyp täze şekeriniň çäklerini gurulýan we gurulmagy meýilleşdirilýän öýümçilik we medeni durmuş maksatly binalaryň taýýarlanan şekil taslamalary barada giňişliň maglumat berdiler. Arkadaş şekerinin öýümçük we medeni durmuş maksatly diskalarynyň täze şekeriň Arkadag merkeziniň binasynyň içki bedeginde ulanýan serişdeler, diskalaryň iş otoglarynyň injamlaşdyryşy bilen baglanyşly şekil taslamalary we binalaryň yerleşik yerleriniň çizgilary görkezildi. Aýratynda täze şekeriň gün elektrik beketiniň yerleşik yerleriniň çizgilary barada maglumatlar berildi. Gahraman Arkadagymyz görkezilýän taslamalar bilen içgin tanışyp, olara bir näçe belliklerini aýtdy we degişli düzeltişlerini berdi. Arkadaş şekeriniň guruluşynyň ikinji tapgyryna bina edilýän diskalaryň her biriniň öýüz boluşly bedeg aýratynlyklary bolmalylar. Gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleriniň beketine häzirki zamanyň täzeçil tehnologiýalarynyň ulanmagyna zerur üns berilmeliler. Arkadag merkeziniň otoglarynyň, mejlisler we duşuklar dağlarynyň injamlaşdyrylyşyna häzirki zamanyň ütin tejribesine laýyklykda çemeleşilmelidir. Şunda döwrewaplyk, amatlyk, renkleriň tazaşygy bilen ut goşmalylar diýip Gahraman Arkadagymyz belledi we bu wagtda özüniň digerli maslahatlaryny berdi. Täze merkeziň içki we daşky bedegi işleri, onuň otoglarynyň ýagtyryk derejesi häzirki zaman talaplaryna ylaýyk gelmeliler. Şol bir wagtyň özünde binanyň ışıklandyryş ulgamy döwrewap bolmalylar. Munyň özi häzirki döwrüň mühim binasynyň agşamky görnüşleriniň gözelligini üpçün eder diýip Gahraman Arkadagymyz aýtdy. Bu bolsa gurulýan dürli maksatly binalaryň, şol sanda öýümçük toplumlarynyň öýlerini mahsus aýratynlyklarynyň bolmagyny üpçün eder. Gahraman Arkadagymyz öýümçük we durmuş maksatly binalarda bolşýaly şäkeriň idara ediş diskalaryna injamlaşdyryş işleriniň häzirki zaman talaplaryna ylaýyk gelmelidigini, olarda degişi işleri, duşuklary geçirmek, jurnalistleriň tazaşykly işini üpçün etmek üçin äkli zerur şertleriň döredilmelidigini belledi we bu wagtda özüniň öwüt ünlülerini berdi. Türkmenistanyň atgyrynyň arxitektori Gahraman Arkadagymyz ýurdumyzda halkymyzyň taryhyny dowamly döreden milli binagarlyk görelgeleriniň nusgalyk mektebiniň kemale gelenligini bellep, täze şekeriň guruluşyna nusgalyk görelgeleriň öz beýanyny tapmalydygyny aýtdy. Soňra Gahraman Arkadagymyz Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadaş şekeriniň guruluşy boýunça Döwlet Komitetiniň başlygy Uradowyň we Arkadaş şekeriniň hakimi Mehmedowanyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Onda Arkadaş şekerini östirmegiň ikinji tapgyryna alınıp barlayan işler, dürli maksatly binalaryň guruluşlarynyň depkinlerini ýokarlandyrmak we olary häzirki zaman sanly ulgamy ornaşdyrmak bilen baglanyşly meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadaş şekeriniň guruluşy boýunça Döwlet Komitetiniň başlygy Uradow häzirki döwürde Arkadaş şekeriniň çäklerini alınıp barlayan işleriň ýagdaýy, aýratynda lukmançylyk klasteriniň öýümçük toplumlarynyň guruluşyk işleriniň depkinleri we ahalteka atlary şaý ýolunyň guruluşynyň depkinleri barada maglumat berdi. Gahraman Arkadagymyz häzirki döwürde täze şekeriň guruluşyklarynyň depkinleriniň haýallygyny we ýerine ýetirilýän işleriň ýokary hil derejesine ylaýyk gelmeýänligini bellep, bir ýerde alınıp barlayan işleriň ýagdaýyna nägilelik bildirdi we kemçilikleriň gysga wagtda düzeltilmeginiň möhüm talap bolup durýanlygyna üns çekdi. Aýratynda şekeriň esasy şaý ýolu bolan ahalteka atlary şaý ýolunyň guruluşynyň depkinleri güýçlendirilmelidir we bu ýol tiz wagtda açylyp ulanmaga berilmelidir diýip Gahraman Arkadagymyz belledi we äkli meýilleşdirilen işleriň depkinleriniň we hil derejesiniň iýdigderli gödäwçilikde saklanmalygyny aýdyp, bu wagtda degişli maslahatlaryny berdi. Guruluşyklarda ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi we dürli maksatly deskalaryň kesgitiniň möhletlerde ulanmaga berilmegi häzirki döwrüň mühim wezipe dokumenine kesgitlenenler. Şunda binalaryň ýanyşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylmagyna, şäherde ýokary ekologiýa ýagdaýynyň saklanmagyna zerur ähmiýet berilmeliler. Gahraman Arkadagymyz hormatly prezidentimiziň bir karar döwletiň täze ýanynyň galkynşy Türkmenistany 2022-2050 ýyllarda durmuş ykdysadyny östirmegiň milli maksatnamasynda kesgitlenen wezipeleriň üstünlikli durumşa geçirilmegi ornuna ähli tagyllalaryň edilmelidigine üns çekdi.
Sonra arkadaş ýarynyň häkimi Mämedowa häzirki döwürde ýurdumyzda giňden bellenleýän türkmen bedewiniň milli bayramyny ýokary derejede geçirmek ornuna alınıp barýan işler şanly senem nasip etdi. Şeker ilatyny täze ýaşaýyş jaýlaryna göçürüp getirmäge görülýän taýýarlyk barada maglumat berdi. Şeýlegem türkmen bedewiniň milli bayramynyň bellenleýän pursatlaryna arkadaş şekeriniň ýürüýti sergisiniň gurulmagy meýilleşdirildi. Gahrman arkadagymyz türkmen bedewiniň milli bayramynyň ahaltaki bedewleriniň asyl mekanyny uly dawralara beslenmelidigini, bayramçyk çäreleriniň ýokary guramçyk derejesiniň üpçün edilmeligini belledi. Şanly senem nasip etdi, şekeriň bagtyar maşgalaryna, täze jaýlaryň açarlarynyň gowşulmagy goşa bayramy urlar. Ahaltaki bedewleriniň asyl mekanyny türkmen atşynaslygynyň milli ýörelgelerini giňden wasp edýän gepleşikleriň taýýarlanmagy, onu Ava Annaýew adynaky Halkara Açlyk Akademiýasynyň mugallimläriniň we talipleriniň işen gatnaşmak urny zerur tagallar edilmeliler. Munyň özi ýurdumyzda ahaltaki bedewleriniň hormatynyň bilin tutulýanlygyny alamatlandyrar. Taryhy maglumatlar ahaltaki bedewleriniň dünýä ýüzündäki şöhratynyň bilinde galanlygyny alamatlandyran wakalary beýan edýänligini belläp, gahrman arkadagymyz 1935-nji ýylda Aşgabat Moskwa atly ýürüýüşiniň geçirilendigini aýtdy we 4300 kilometrlik menzilin kesitdiren möhletiniň 3 gün öň, ýagny 84 günne geçilmeginiň ahaltaki bedewleriniň dürli şertlere çydamlydygyny elemi eşgär edendigini aýtdy. Munyň özi dünýä nusgalyk wakadyr. Gahrman arkadagymyz üýeçägini barka giňeldiýän täze şekerde geljekde Owa Gyjylyk Uniwersitetiniň binalar toplamynyň gurulşynyň meýilleşdirilýändigini we bu gura degişli meseleleriň içgin öwrenilýändigini belläp, bu işleriň arkadaş şekeriniň medeni durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna ähmiýetli boljakdygyny aýtdy. Gahrman arkadagymyz ähli meýilleşdirilen işleri ýokary hille alyp barmakda hemmelere üstünlikleri arzu edip bir ýerden ugrady.